Ştaýdan ähli doktorlara ýüzlenýän, doktorçuluk okap ýören taliplere da ýüzlenýän, daşary ýurtda okap ýören taliplere da ýüzlenýän we ştaýda işläp ýören doktorlaryň ählisine ýüzlenýän. Doktorlar, ähliňiziň ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Men ejem dün irlamasiýa düşdi. 2 günden bäri irlamasiýada ýatyp şu wagt palatasyna geçdi. Geçenden maňa diýen zady gyzymjan giyjesi bilen men yatman bir doktor diýdi. Şeýle bir seretde arkalama okolap, ennama okolap, gowulluk berip gowlaşýan nesip bolsa diýip maňa şeýle bir gow seretdi diýdi. Hem ejem adyndan hem öz adyndan hem ähli halkyň adyndan size sag ol taňry ýalkasyny aýtýan, size näçe sag ol taňry ýalkasyny aýsam azmy diýen sebäp gatykän adama kömek etdiňiz, gözleýäňiz, seretdiňiz, aýagy galdyrýaňyz minnetdar size. Janyňyz sag görjeňiz, gowluk bolsun, iki dünýäňiz awat bolsun, Allahjan basan ýeriňiz cennet bolsun, sag bolun. Siz bilen biz adam elbetde kesellesek ýene ylgap size barýas, siziň ömrüňiz bolsun. Ejem adyndan hem aýtýan, öz adyndan hem aýtýan, sag bolun, köp uzak ýaşaň. Köp taňry ýalkasyň ömürjüňiz bolsun doktorlar. Ähli doktorlara ýüzlenýän ömürjüňiz bolsun. Men özüm gyzyrsam, eje gyzyrsa, çagan emdirsek bolýan. Özüm gyzyrsam emdirsen bolýar. Sebäbi virus ene süýdüniň üstü bilen geçen okçaga. Ýöne maska takynmalla her 2 sagatdan şon çalyşyp durmaly. Bir kanun usulü abort edilse, yani gowrölük emel usulü bilen bir kanun ayrılsa nähil jogapkärçilik barka? Eýsem gowrölügi emel usulü bilen aýyrmaklygyň kanuny esaslary hem barmy? Hormatly aýtlar. Ilki bilen Türkmenistanyň gowrölügi emel usulü bilen aýyrmaklygyň haýsy halatlarda mümkinligi we munyň üçin haýsy hereketleriň haýsy kanunçylyga laýyklykda amal aşyrylyp bilinjekdigi barada biz öňkü videolarymyzda bellep geçendigimiz barada nykdymak isleýär. Şeýlelikde Türkmenistanyň Jinayet Kodeksiniň 118-nji maddasyna laýyklykda degişli ugurda ýokarlyk mançylyk bilim bolan adam tarapyndan hassahanadan ýa-da beýlek kesel bejer jaýynyň başga ýerde ýa-da kesel bejer jaýyna ýöne bir kanun esasly gowrölügi emel usul bilen aýrylsa Türkmenistanyň jinayet diýilip hasaplanýandyr. Hemde bu etmişiň edilende üçin günäkär şahsy bellenlen binýatlyk mukdarynyň 20-sinden 40-syna çenime şöýde jerime salynýar. Ýa-da 480 sagada çeni hökmany işlerde işletmek ýa-da 3 ýyla çeni möhleti belli bir wezipede işlemek ýa-da belli bir iş bilen meşgullanmak mahrum edip ya da mahrum etmen, 2 ýyla çeni möhleti düzeci işlerini işletmek cezasy berilýändir. Egerde gowrölügi emel usul bilen aýyrtmaga mejbur edilse, onda bu 70 eden adama bellenlen binýatlyk mukdarynyň 10-syndan 50-sine çeni möhleti jerime salynýar. Ya da 1 ýyldan 2 ýyla çeni möhleti düzeci işlerini işletmek cezasy berilýär. Bundan başga da degişli ugurda ýokarlyk mançylyk bilim bolmadyk adam tarapyndan gowrölügiň emel usul bilen aýrylmak üçin bellenlen binýatlyk mukdarynyň 10-syndan 50-sine çeni möhleti jerime salynýar. Ya da 1 ýyldan 2 ýyla çeni möhleti düzeci işlerini işledilýär. Ya da 3 ýyla çeni möhleti belli bir wezipede işlemek ya da belli bir iş bilen meşgullanmak hukukundan mahrum edip ya da mahrum etmen, 2 ýyla çeni möhleti azatlykdan mahrum etmek cezasy berilýändir. Bu 70'ler öň şu 70 eden adam tarapyndan gaýtadan edilse, onda bu jinayeti eden adama 3 ýyla çeni möhleti belli bir wezipede işlemek ya da belli bir iş bilen meşgullanmak hukukundan mahrum edip ya da mahrum etmen, 3 ýyla çeni möhleti azatlykdan mahrum etmek cezasy berilýär. Agdalan jinayetleriň edilmeginiň netijesinde eger olar serasapsızlykdan jebir çekeniň ölmegine getirdi ya da onuň saglygyna agyr ya da ortaça agyrlykda ziýan ýetirdi. 3 ýyla çeni möhleti belli bir wezipede işlemek ya da belli bir iş bilen meşgullanmak hukukundan mahrum edip ya da mahrum etmen, 5 ýyla çeni möhleti azatlykdan mahrum etmek cezasy berilýändir. Hormatly adamlar, Türkmenistanyň esas kanuny bolan Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 50-nji maddasyny her bir adamyň saglygyny gorap saklamak, şol sany döwlet saglyk goraýyş edaralarynyň hyzmatlarinden mut peýdalanmak hukugyny bardyr. Töleýürlük, mançylyk we tebipçilik hyzmatyny etmäge kanuny bellenlen esaslarda we tertipde ýol berilýändigi barasyny bellenendigi barada. Ay, men bu çagan. Men näme deýin indi men bu çagan. Men näme edeýin? Men şu aglasym gelýär-de. Indi men wara kapyl tutsam, wara biriňiziň öýüňizde goýaýmasam indi. Indi men näme deýin? Ýazyň indi kommentariýada kapylka tutup men kimiň öýünde goýaýyn? Men kapylkamy günýoga bulan derdinden näy? Gözün möle geçen göz ýar edip. Inte bir hepde däp bolanok muňa? Ýene pytyra daýtdyra. Näme etmelini men? He? Kimiň öýüne goýmaly menini kapylka tutsam? Bolup durşuny. Hey, hamala ýene özüm günäkär ýalaga ýaglaýdyňmy? Näçe döwdüň? Näme üçin döwdüň diýen saňa? Kim döwdi? Kim döwdi şony? Bilemok. O näýli bilemok sen?
Men näme etsem käre bu çağany? Çağalarımın kakatı kadiyet tarafından çıkarılan aliment tölemek hakkında kararını yerine getirmiyor. Eysem kadiyetin kararı bilen çağatını eklep saklamak için belirlenen tölewlerin tölenmediği için nähil jogapkärçilik barkar. Bu ýagdaýda men nähil hereketler amala aşyrmalykym. Hormatly aýtlar. Türkmenistanyň Jinayet kodeksiniň 159-njy maddasyna laýyklykda ata-enelerin kämillik ýaşyna ýetmedik. Şonuň ýalyda kämillik ýaşyna ýeten zähmeti ukypsy çağalaryny eklep saklamak için kadiyetin kararı ýa-da aliment tölemek hakkında notarial tertipde tasdiklanan şertnama boýunça terişde tölemekden esas sebäpler bolmadan 2 aý we şondan köp möhlet bilen boyun gaçyrlandyğı üçin eger bu hukuk bozulmalary 1 ýylyň dowamyny administrativ temizlik kedek ulanlan adam tarapyndan amala aşyrlanmaz ýa-da zanny ýamanlyk bilen boyun gaçyrlandyğı üçin bellenlen biniatlyk mukdarynyň 10-syndan 20-sine çenli möçerde jerime salynýar ýa-da 2 ýyla çenli möhlete düzüş işlerini işletmek ýa-da 2 ýyla çenli möhlete adatlygyny çäklendirmek ýa-da 1 ýyla çenli möhlete adatlykdan mahrum etmek jazasy berilýär. Başgaça aýdylanyr. Degişli kadiýetiň aliment tölemek hakynda karar çykarlandan soň ata-ene esasy sebäpler bolmadan 2 aý we şondan köp möhlet bilen aliment tölemekden boyun gaçyrýanmaz. Şu aşağıdaky halatlarda tölemeýän kakanyň ýa-da ejäniň garşysynda jinaýat iş gozgulyp bilinär. Birinji, egerde bu hukuk bozulma üçin ol adama 1 ýylyň dowamyna 2 edek administrativ temizlik ulanlanmasa, ikinji, tölemekden zan ýamanlyk bilen boyun gaçyrýandygynyň üstü açylyp. Hormatly ata-ene, Türkmenistanyň esas kanuny bolan Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 40-njy maddasyny ata-eneleriň ýa-da olaryň orun tutýan adamlaryň çağalaryny terbiýelemäge, olaryň saglygy, ötüşi, okuw barada alad etmäge, olary zähmete taýýarlamagy, kanunlary, taryhy we milli däp desturlary hormat goýmak medeniýetini olaryň aňyna ornaşdyrmagy hukukludyr we borçludyr baradaky bellenlen ýagdaýlara sizin üstüňize çekmek bilen agdalan soraglar boýunça hukuklaryňyzyň netijeli durmuşa geçirmegini gadanmakly. 2-3 Haydi kol giyinýär. Ay. Men giyinýän meçe. Insan kararym mı? Kırmakdır Haydi bir tane içýär. Haydi bir köp gelýär. Haydi bir tempul soýar. Men sana berýän-de beren okuyun. Haydi bir tane uçýar. Haydi bir hasmalayım. Haydi bir has owadan in kyn fara. Ay konuň anlyk Haydi bir has içeçin. Haydi bir has gawanca. Ece bak. Oğul ýaýça bak. Haydi bir has işenýär. Men işim ece bak hal. Haydi bir has kent dağıtışýar. Men ece Ayalymyň saglygynda kemçiligiň bardygy üçin çağan bolany. Biz özümiziň ganywer çağamyzyň bolmagyny isleýäris. Başga kişiniň çağasyny bolsa perzentligi alyp çağaly bolmak islemýär. Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda bu ýagdaýda men näme edip bilýärkem? Eýsem bu soragyň meni kanagatlandyryp biljek jogaby bolup bilermiken? Hormatly aýtlar. Eger siziň aýalyňyzyň saglygy bilen bagly düýpli kemçiligiň bardygy üçin çağaňyz bolmaýan bolsa, muňa garamazdan siz özüňiziň ganyşör genetik taýdan öz çağaňyzyň bolmagyny isleýän bolsaň, onu Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda munyň iň amatly çözgütläriniň biri surrogat enelikdir. Surrogat enelik diýip başga bir aýalyň çağasy bolmaýan bir maşgala bilen baglaşan şertnamasyň esasynda başga bir erkegiň ýa-da er aýalyň çağasyny gowrusynda götürip bermek borjyny öz üstüne almagyna aýdylýandyr. Eýsem surrogat ene bolup kim çykyş edip bilýär? Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda notarial tertipde baglaşylan şertnamanyň esasynda saglyk ýagdaýy gowy ýaşy 20-den 35-e çenli iň azyndan bir sany çağasy bolan aýal surrogat ene bolup bilýär. Ýatda saklan. Surrogat ene çağanyň genetik ejeti bolmaýar. Ol diňe çağanyň dünýä iýinmegine kömek edýär. Başga bir adamlaryň çağasyny dogurup berýär. Surrogat enelik hyzmatynyň peýdalanmak üçin Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda şu hereketleri amala aşyrmaldyrsyn. Birinji, taraplaryň arasynda ýazmaça şertnama baglaşylýar we ol hökman suratda notarial tertipde tasdiklenýär. Ikinji adym, surrogat ene boljak aýal dol lukmançylyk barlygyndan geçýär. Üçünji adym, kömekçi önelgi tehnologiýalarynyň üstü bilen düňçek surrogat enenin gowrusyny ýerleşdirilýär. Bilip goýun, surrogat enelik şertnamasynyň esasyny çağan dograndan
soň surrogat ene dogran çağasyny şertnama baglaşan taraplar. Çağanyň hakyky genetik maşgalasyny gowşurmagy borçudur. Ol çağanyň kakasy we enesi diýilip, şol şertnamany baglaşan taraplar hasap edilir. Bu şertnamanyň esasyna çağanyň dogrulyp berilmegi we surrogat enelik bilen bagly ýagdaýlar, maglumatlar gizlin saklanýar. Bu aýdylanlar bilen bagly jemgyçilik gatnaşyklary raýatlaryň saglygynyň gorulmagy hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 18-nji maddasyna hem-de Türkmenistanyň Saglyk goraş we derman senaty ministriniň 2021-nji ýylyň 24 sentýabryna çykaran 343-nji belgili buyrugy bilen tasdiklanan kömekçi önerge teknologiýalarynyň ulanmagynyň hem-de olaryň ulanmagyny bildirilýän garşy görkezmeleriň we çäklendirmeleriň tertibini kadrlary arkaly düzgünleşdirilendir. Hormatly adamlar, Türkmenistanyň esas kanuny bolan Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 40-njy maddasyny maşgalanyň eneligiň, atalygyň we çağalygyň döwletiň goragyny durýanlygy barasyny belirlenendigi barada noktamak bilen 23 ýaşy çeli durmuşa çykman ýörsüň diýäňiz, çykmany oglan ýok gorsa men näme deýin? Öýlenmedik gorsan kommentariýa ýürejik goý, içinden özüm saýlaýmasam. Egerde ogurluk ýa-da gaýry görünüşde jinaýçylyk ýol bilen alynan imlaklar satyn alynsa, saklanylsa, satylsa nähil jogapkärçilik biri çykyp bilýär. Mysal üçin oglanan telefon ýa-da altyn çaý sepleri we şoňa meňdeş başga imlaklar satyn alsa men jogapkärçiligi çekip bilerlermi? Hormatly raýatlar. Türkmenistanyň administrasiýa hukuk bozulmalary hakynda kodeksiň 96-njy maddasyna laýyklykda egerde siz jinaýçylyk ýol bilen ele salynan imlaklary olaryň ogurlamak ýa-da gaýry ýollar arkaly ele salynandygyny bilip satyn alsaňyz, saklasaňyz ýa-da satsaňyz, onda size binýatlyk meşhurnyň 10-synyň 20-syna, ýagny 1000 manatdan 2000 manata çeni jerime salynıp ýa-da 15 giýje günüde çeni möhleti administrativ taýdan tutulýar bilinärsiňiz. Bilip goýun. Bu ýerde siz esasy 2 san ýagdaýy berip ün vermelidirsiniz. Olar birinji, size saklamany ýa-da almagy ýa-da satmagy hödürlenen emlak jinaýçylykly ýol bilen ele salynmaka, sizin gatnaşygyňyzyň bolmadygy, ýagny ol emlak ogurlanylmaka siz bu ýagdaý barada bilmedik bolmaňyz. Ikinji, size saklamany, satyn almagy ýa-da satmagy hödürlenen emlagyň gymmaty belirlenen binýatlyk mukdaryň 5-inden geçmedigi zerurdur. Galyň halatlarda bu etmişin edilmegi üçin jinaýat jogapkärçiligi hem ýüze çykyp bilýändir. Hormatly adamlar, Türkmenistanyň esas kanuny bilen Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 10-njy maddasyna eýçiligiň elde edilmesidir. Türkmenistanyň ýere, önümçilik terişleri, gaýry maddi we intellektual gymmatlyklaryny, bu eýçilik hukugyny kirar edýändigi barasyna belirlenendigi barada ýagdaýlary sizin usulda çekmek bilen agdalan soralar boýunça hukuk kömegini almakly üçin adwokatlaryň hymmatyna peýdaly maslahat berýär. Ayni ber ayny şopul ho. Kömek etdiňde kömek etdim ama boldur da anne. Am iki çuncuk gayrat eda yani nisip bolsa gaytap berjegem. Şunça wagt garaşdym azat. 2 günam garaşaryn. Ansap özümde bolsun. Menen çaklyan. Bir derek güne değişmäle bolýan. Serdar. Yollarını bana söyle. Bana gidecek vaktin şey diyen almasan almaya. Alo. Serdar, şopul gayrat eda dost menen birinin kardan Bollu da arkayın bol. Ne meni hakkın koydum ay. Ailem alsan berýän. Mesele değil. özümde olman soň illen kardan berdim dost. Yüz gara olmal gayrat et. Serdar dost, olam jaň edip ýöne sorap durda. Bermesek bolmaýandy gaýtaraýlymy? Size taraf barýadım da dost. Olya pul mesele değil mi? Bollu uğratyan oldum ala. Bollu mesele değil mi? Olmay dost. Tuğremy. O jins bralpsyň dost nesiýetsin? Kardandan berersin erendi. Telefon, hava, da şükür edelim. Qarız, şona berjek hele. Berjekka? O näçe berjekka dost? Özümde ýok wagty. Kıyın bunun demen birinden kardalıp berdim, on bermele ilin kakal dost. Alıp beren bolsaň, oňa dipsiň berin ödüm. O näl berödüm o dost. O pul men sana kardalıp berdim, özüm bolanmadyma. Bermele sökodaga. Ol günne unaşyma, jaň edip otur, olum çawekle, oňam haka dost. Pulum ýok däle berele. Şu pula berjek hele. Wapşe demezinem, pul aldım mı näme? Hasan aldım, niyirdi hani? Ýagşylyga ýamanlyk diýäň da dost. Balya. Sulun sabyň bilen ýaşap bilerini ödýän, bilip bolmaz. Birden saň erti bir zat boldy da. Erti bir zat bolsa, hemmesinden gutularym dynarym lan näme? Söyleme. Eger karz kıyamada kalsa, sen karzalan adamla elleri kıyamatda yakanda olur. Men sen kodağın hakkını berer nas. Yöne sen yaşan onu şulun sağın ulen yaşan. Oğul, dur sen ters düşündün.
Şartlık sen mi? Kursaç sen nere bu yerler nere gowmaýa daýlan? Sen şagortda işleýäniňi bilemokdym. Owa bäbi işen tölüme dowru aplaşyp gitdiň ýalan. Zadyňy gaýryp Gydyllam satmana geldimle iň gowy ýerim şagort tip maslahat berdiler. toýdyňa bir ýylama bolan okuýan gowçulykmy gyzyllan satjak bolýan welin. Hawala gowçuluk. Ýöne şoň içinde döwlenem bar-da. Owa gördüm. Ýöne arasaken gowy, onam gowy wakadan alaýaryn. Kursaç Kemal görnen okla gowy oglan bolmaly. Köpden bäri jaňlaşam zagam welin. Yaratmayın seni ağlamayın men özümü versemem yüreğimi peydası yol keni bir taraflayın bu sevgi yadettikimedi. Bu gyzyllamam gowaken. Onam gowy wakadan alaýar. Ne kursaç puly nesip etsin. Böyle sağ ol. Senem sagamany işte. Gelip durun. Kemal'a da salam aytgın. Onu menem aramakla. Sen mensiz olup bilyen olsam men razı olsam belki bu durmuşun kuruluşu son duralgamı dinlişi. Seyran yaran oğa sen gaýdaýmaly kidiň oýuňa. Ay şu işi değil mi? Gayet bilem oğa. Derman çıpa düzelerini. Afırcak kollum. Gripledim etken. Toşuna grip men berdi durmayın. Gün öýe gitmeli. Ey uçayın pulay olay. Näme etdiň onça pulaw? Bolle daýyň owunny, bolle daýyň meňe üstüme gelmäýiňni. Beýtmäýiň meni. Nira var ya. Dost sana da adam ýal haýyş etdim da o. Seredip beräý diýdim. Iniň oýulyp, aniň oýsaň. Kıyın ýagdaýjy bilen doganyň arasyna goşulmak düşünýärmi? Ken wat men şoň şüýün men. Hawa janykýan talap edýän menem düşünýän bir dada. Dost, uçayın pulaw ola ummasyz pulaw näme etdir uçay? On soňam ýaňy näme diýdiň ýaňy söýgüi, näme diýdiň düşünmedim lan. Ha, sorawy dedim la oglanlardan zatlardan ölen. Ha. Şu öz maşgalasyndan naşar gaýwanyň maşgalasy bar ýa löze. Ýene bir maşgalat barmyşyň? Umumamy zatlary öz araňyzda bir düşünşersiňiz laýtaşmakyn. İşli gurrunga geçeli näme täzelik we önümçülükde? Hytaýdan aýtda. Täzelik bana dost. Aňardan plastmasa degişli ýene 2 sany täze stanok gördüm. Guruluşymy aýtdym. Galyba ma şu taýda gelmeýän sana görkezýin.